Aşgabat şeheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň, Aşgabat şeheriniň baş bilim müdürlüğiniň, Türkmenistan ýaşlar beden terbiýe sport guramasynyň Aşgabat şeher bölüminiň mekdep okuwçylarynyň arasynda birlikde geçiren sport bäsleşikleri gadakly häsiýeti bilen tapatlandy. Sportuň durly ugurlary boýunça geçirilen ýarışlar ýaş türgenleri ýüze çykarmakda ähmetli boldy. Şeýle ýarışlaryň ýygydaly geçirmegi okuwçylaryň sporta bolan höwüsini artdyrýar. Bagtyarlyk tarap häkimliginiň hemde bagtyarlyk köp ugurly sport toplumynyň birlikde guramaklaryna sport sagdyn durmuşyň hemde ruhy bilen göz başa sport görkezme çykyşlary şeýle-de sportuň durly görnüşleri boýunça ýaşlar geçirli. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şeher hemde Köpetdağ, Berkaralyk, Bagtyarlyk hemem bizmeýin tarap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen sport bäsleşikleri hem çekilişlik häsiýeti bilen tapatlanyp, olara durly ýaşdaky türgenler işçän gatnaşdylar.